This is the life I make. I don't need a holiday to make me feel this way. Listen up, take a chance. You can sing, you can dance, you can live like there's no tomorrow. Give it time and you'll find there's a groove, there's a rhyme. Move along and the rest will follow. I want you to know. Oh yeah, we shine like stars. Oh yeah, we shine. Toýly bolsun ojagyňyz laýym. Yrsgalyňyz çeşme kimin gaýnasyn. Howlyňyzda penje-penje gül açyp, törüňizde akja bäbek ýaýnasyn. Howlyňyzda guramasyn baglaňyz. Ýaz säher söýgi bolup güllesin. Çyn dostuňyz bagtyňyza guwanyp, toý teblini kakyp asman gürlesin. Begenç ýaşy görk eçilip gözlere, Ykballar bakylyga atarsyn. Toýlaňyzda kişňäp dursun sarç bedew, Aýlawlarda ýeňişlere ýetersin. Goý ýylgyrsyn ömürbaky adamlar, Asmandaky güneş ýaly bagtyňyz Söýgi bilen ak geljege uzasyn Geçip barýan pursatyňyz wagtyňyz. Şatlygyňyz köňüllerde gül açsyn. Şatlyga bezensin her günüm aýym. Toýlaryňyz mydam toýa ulaşsyn, Il-güni ýalkasyn beýik Hudaýym. Bey, salam aleyküm. Geldiňizmi? Ýa toýlar gutlaý bolmaly diýip. Ana, Çary kaka toýlaryň gutly bolsun. Näme birinji orunda ýörýäň? Nä bagtly bolsunlar. Nä şu işe gelemde diňe toý diýip gelýärler. Bagtly bolsunlar. Birinjiligem geldiň. Ýok, birinjiligem geldik. Hawa, eje, kaka, toýuňyzam gutly bolsun, kerweniňem bagtly bolsun. Toý diýip geleliň. Eden arzuwlaryna ýetsinler. Dünýäde bagtly adamlaň biri bolsunlar. Sag bol. Edirem salowmaleýkim. Bu toýlar gutlag geçer bolmaly. Oguzem bara şu gün gaýynagam Çary, Täji toýlaryňyz gutly bolsun. Kerwenjanyň toýuny toýlamana başladyk. Toýlaň yzy gür bolsun, mydama toýa gelinsin. Gelen gelniňem aýagy düşsün, yrsgal döwleti bilen gelsin. Mydama toý diýip geleli. Täji eje, Çary kaka toýuňyzam gutly bolsun. Geljek gelniňem aýagy düşsün. Çary kaka toýlar gutly bolsun, ýaşlar bagtly bolsun, toýlar toýa ulaşsyn. Toý diýip açaly. Anam naçe işi? Geldiňizmi? Hawa. Başladyňmy? Hawa, başladym. Geldiňizmi? Size-de Hudaý ýetirsin. Sag bolsun. Hawa. Bize-de Hudaý ýetirsin Allajan ogulçygymyzda hemme kişä-de. Hany haýdaberiň, dawaý bykynyňa duruň-da bar-a. Allajan seňem ogluňa gyzyňa Hudaý ýetirsin. Eltibaý seňem ogluňa Hudaý ýetirsin. Ertiriň çaýyny bir atgulak ýazyp baraýyn. Getir. Çykýan ýaly edeýin. Boldy-da. Bolman özüň alyp gaýtdyň-a meni. Hany seň eliň agyrmasyn tepiýany nemede. Öwrenşen olar. Şumat men ýok özüm geýnemok. Hany çynar. Çynar bu wagt arka wagtlarda. Hä? Hany gyzym, Hudaý ýetirsin onda. Eje toýuňyz gutly bolsun. Gelniňem aýagy düşsün. Toýlarda hamyr edip nan bişirýän hyzmatly gelin bolsun. Kerwen. Gutly. Boldy bile bar. Allajan hem gyzlaryň oglanlaryňa hemmesini Hudaý ýetirsin. Aý hyzmat edenlere paýlar ir bilen. Gaty sowuga däl eje hä? Körpençelerem ýazdyryp çykyn. Olam özümiňki indi bäri häzir suraýdaýdym dagdan nemede. Ýok. Şirin gelýärmi? Aý, enaýy. Ýok, ojak getir ondan çelpek däl, ojagy sen ýaparsyň. Sag bol. Ana Nurjem Çary, Ýelden Täji, ilkinjije Ýok, ýalňyş ýagmak ýok. Ogluň Kerwenjana berýärin. Bagtly bolsunlar, goşa garrasynlar. Hemmämize-de Hudaý ýetirsin. Öýden eltirsin. Gaýra toýlaryňyz gutly bolsun. Gelen gelin bile bile gelsin. Dama sallançaklar, saçaklary, gujaklary boş durmasyn. Gelen gelinem bir alçak gelin bolsun Allajan. Allajan seňem oglanlaryňa Hudaý ýetirsin, atyşdyryň. Geçimligi aňyrda Allajan biziňem iki oglumyz bar biziňkileri-de Hudaý ýetirsin Allajan. Mähirli çagalar bolsun. Oglanjyklaryň öýlän geldi. Häzir sowuk görmeseň oturyber bärde. Ýa-da nemede aňyrdan ýolmugam aýyrmaly. Ejeň nirde? Hawa, toýa-da başladyňam-aý, doganym Täji. Çary, toýuňyz gutly bolsun. Allajan gelen gelniňem aýagy düşsün, yrsgally gelin bolsun. Şu Täji bilen Çaryň ýüreginiň ak bolşy ýaly Allajan ýollaram ak bolsun. Görjekleri gowy bolsun. Yrsgally gelin bolsun. Allajan biziňkilere-de Hudaý ýetirsin. Toýam sag-amanja sowalyň, ana şowly bolsun. Hawa doganjygym toýuňam gutly bolsun bagtly bolsunlar görjekler gowy bolsun. Şu gelinlerem bara goşumyz käni buton ýaşa goşgy kalsyn belki. Gürlet goýup. Bula goşgam goşýandyr goşgusynam aýtmaz hasap etme. Ol indi maňa iň soňunda gezek berse bulaýyn. Täjije toýlaram gutly bolsun. Gelen gelinem aýagy düşsün. Hawa ýaşlaň bagtly bolsun. Balaryň täji, toýuň gutly bolsun, döwletli boljagyň ilkinji gelin toýuň. Gelen gelinem aýagy düşsün Allajan agzybirlik Çary sen ýaly agzybirlikde rysgal döwletli ýaşasyn. Ogully bolsunlar, orunly bolsunlar, gyzly bolsun, yzly bolsun Allajan. Iliň ýagşysyna meňzetsinler. Amin. At berenmi täji at bulan muny. At berenmi? Allajan ana aýal doganjygym gutly bolsun toýuň. Toýuň yzam gür bolsun Allajan Pirjana-da Hudaý etdirsin şeýdip gelin almak. Maksatjana-da Hudaý etdirsin. Hawa. Ysgynly gelin bolsun. Aýagy düşsün Allajan şu täjeňem öz ýeke aýagynda pyrlanyşy ýaly gelinem şeýdip ýeke aýagynda pyrlanyp hyzmat etsin. Diňe öz hojalygyna däl tutuş tohumymyza piçimize aňyrsyna bärsine şeýdip hyzmat edendir. Hawa. Şu diýen gelniň bolsun-da. Hawa. Belki Allajan. Ejemjan, düýn gelmel-ä, hyzmatymy etmel-ä sen. Waý. Bahar. Hawa, ejemjan ene şu. Hawa, anha kakam jan, Süýşüreýin. Atyň indi gelinler size. Ana täzeje toýuňam gutly bolsun, Kerwenjanam bagtly bolsun. Gelen gelniňem aýagy düşsün. Ulan Bahar jan, çykdygy nirden ataýyn, Bahar? Ara bir hepde. Ýöne şeý diýip dursamam boljak sen men ony emetden. Ejemjan, gel bäri. Jana, inha saňa. Sag boluň. Allajan biz sylar, Hudaý sylasyn. Hawa, aýal doganjygym ine. Gutly bolsun. Düşümli bolsun Allajan, ysgally gelin bolsun. Ine bismillah at gulagymyza mazaly. Täjije. Ana gutly bolsun gelin. Jana, geýjek zadymy bilipsiň, sag bol. Toýda geý. Ýeňsiziň bilen patlaýar. Ýene saýa ýalykdan. Sag bol. Allajan Toýuň toýy ulaşsyn. Allah gelin. Hawa. Gyýw. Ýene aýtsam. Hä. Geline jan beri. Gir daýza. Gutly bolsun. Gelibeler. Gutly bolsun hawa başladyňyzmy? Gutly Daşyny aýyraýdym. Görmezler diýip. Owadanlygyny görmezler diýip. Hawa, sag bol. Boldumy täjeje, ol aýjakmy? He, ol aýjak taňryň Nesip etsin hawa. Nesip etsin. Ýüzüme sileýin. Allah'a. Hümmet şahta ýetirsin. Ana, guturdy geldi. Menden hem az görme. Baý Bora, daýy senden az göremok. Ne bulan tüýsülügüne. Geldiňizmi?